Bugünkü günüm ejemlerde geçti. Kiçicik wagtym ejemin aýdyp beren hekaýet ýadyma düşüp gitdi. Garryja atanyň ogly bilen gelini bu atany garrylar öýüne bermek isläpdir. Ogly geliniň aýdanyny ýok diýip bilmän razylyk bildirýär. Garrylar öýüne ertiljek aty agtygy Murat bilen hoşlaşýar. Soň atany garrylar öýüne goýup ýygyna gelen ogly bilen gelini öýünde bir täsinçe ses eşitýär. Görseler, Murat en atasynyň goşuny ýygnaýar. Muňa düşüne bilmeýän en aty näme bolýanyny soraýar. Murat bolsa, "Ejijan, kakajan, sizem garrarsyňyz, menem sizi öýden atamyň ýanyna uratjak bolin, şu wagtdan goşuňyzy düweýin edim" diýär. Ana şol wagt garratanyň ogly we gelini düşünýär. Mehribanlar, her bir sylagy ýygyna özüňize gaýtyp gelýär. Ensasan hem enata goýulan hormat sylagy. Bu pany dünýäde enatamyzyň göwnüne degenimize degen ok.